Assalomu alaykum Turkmenistonlar, assalomu alaykum dunyo turkmenlari. Men Xidirov Qaqimran. Men önkü videomda bir topur kommentariy chiqib başlaptırlar Türkmenistan içinde yazıyorlar. Näme sen adamlar qorquzup otyrsың? Bizin avat yurdumuz, hiç kim qorqanak, hiç kimde howply ýagdaýlar ýok. Howsalar hiç kim nemedenak, salanak. Bole? Beýle zat bolmasa ine sizi suwutnama. 21-nji iýulda Türkmenistan bir kanun prezidenti iş sapary bilen Daşoğuz şäherine barýar. Daşoğuz vilayatyna. Şo taýda aeroportdan düşende, samolyotdan düşen. Samolyot bärde dur. Şo taýda ýygnak geçirýär. Yarım saatlap. Näme üçin? Sizin yüzüne serediňär şo wagtny, gözlerini. Sebäbi gorkuda. Halkdan gorkup otyr. Näme üçin o taýda ýygnak geçirip otyr? Näme edenler, näçe deýes, gagurly, aýle, palan diýip. Şo zatlar aýdyp otyr da. Näme üçin wagt çekip otyr? Sebäbi MHM-iň işgärleri şo wagtda Daşoğuza baryp seredip otyrlar. Howply ýagdaý barmy, ýokmy? Halk näili? Birde näilik görkezjekmi? Garşylyk görkezjekmi şo zat diýip. Ozaň şo taýdan hemme zat güläle güllik diýip maňa habar berýär, ozaň şäheri barýar. Berdimuhammedow. Şähere baranda täze jaý gurulan deskaberini şoň täze ýaşaýjysyň öýüne girýär. Tamyna, kwartirasyna. Şondaýda girmänkä siz göreňizakmy? Arky biçara Daşoğuzly näme ýatdan saklamany, aýtmany, ýatdan çykarmasyny ýüzü şöyle ýere seredip otyr. Onuň ýüzüne seredip. Bu gorkunjundan, bu öldürämesin men diýip gorkunjy kellesi, Berdimuhammed kellesini ýeňsesine sokup otyr şeý diýip. Şoňa ünsü beriň ha. Assalamu alaykum bahman arkadaşlarım. Hoş geldiniz mehriban arkadaşlarım. Hoş geldin, mehriban arkadaşımız. Hormatly prezidentimiz, sizin welaýatyňyza gelmeňiz bizim ilimizi, güýümizi galkandyrdy. Hormatly prezidentimiz, sizin başgalarymyza täze jaý sowgat bermeňiz bizim başgalarymyzy gowandyrdy. Gahryman arkadaşlarymız. Hormatly prezidentimiz, siz başgalarynyň awadan bagtyar bolmagyna giň mümkinçilikler edýärsiňiz. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun, mehriban arkadaşlarymız. Jaýyla girip bilen ak. Arky bir-birine gorkup otyr. Şo taýda. Osan gire jaý seredin bolýar. Bir topar jaý ýasama edipdirler totaýda. Ýasama diýen zat näme üçin? Sebäbi men 100% uwern, ha şo taýda şo prezident gitdimi, şo taýda halaryny aýryp emme zatlar aýrylady. Sebäbi jaý gördüňizmi? Şonça çağası var, o taýda gur bir iki ýarysly kravaty var. Arka iki sany o çağa ýeter kravat. Agalar yerde yatmalymy? Ömür boýy Daşoğuzlary yerde ýatyryp görýärler. Ömür boýy biz Daşoğuzlary yüz bermän. Indi şo taýda baryp girip divanda otyr. Türkçe koltuk diýerler, koltuk da Türkçe. Biz orçça divan diýerler. Şo taýda divan, saçyň ýanyna barman. Sebäbi näme üçin? Adamdan gorky. O prezident bolsaň sen adam iýiliň hazamyndan çykdyň, iýiliň hataryndan çykdyň. Iýilleriň ýanyna baryp otura, saçyň ýanyna. Bu baranak. O taýda çağalar bir-birine nemetmän. Saňa goşga aýdyp beren. Hana aýda diýip başynda gorkup otyr. Men size näme diýjek bolup otyr? Türkmenistanlylar. Göreňizakmy sizin Bikam prezidentiňiz balagyny doldurandy. Bu halkdan gorkýarlar. Hana o prezident? O Mercedes maşin giri arkasında budka avtomatik kapaçlı bu Terminator ýaly çykýardy. Hana ol prezident? Hana o prezident Jeep maşynda oturup pulemyotdan boçka ýarýar. Hana ol prezident velosipedde arkaýyn sürenip bolup pistoletli mişen aten. Nirde ol prezident? Balagyny sıçdy ol. Häli howp zat ýok. Howplyk o taýda Awganistanda serhediň aňarsynda. Ýöne häli gelmänkä bu balagyna sıçdy. Indi size sorak, gerekmi size şo prezident? Gerek dälmi? Men pikirimçe
Sizin arkanızda duracak adam değil. Seredin. O zaman bari A oyun açan böyle. Daşınızda A oyun. Röşen firması, husus firması. Слушайте, men in bir zady dinlen. Taşız ömür boyu suda gıççılık. Ağız sudan. 2-3 yıl bundan ozal su zavodunu açık gitti. Neyem şu təzdən şu zavodu barıp bağlamaya? Şu su zavod işlemi. İşlemi. Bundan ön neçil Motayf'ın dövründe Motayf'yan işinemedinde Amerikanlar Oktyabr hazır Türkmen başı etraf, Oktyabrski etrafta Amerikan su zavodunu kurdular. Şu zavod yıkıldı dediler. Neyem şoň nemetmeýärler? Dikeltmeýärler. Sebebi adam bilen işi ýok bularyň. Bu olaryň işi ogurlukda. DSK kurup otay dedi. Kuruşda. Eziz adamlar. Biz o zaman men näme diýjek bolýar? Bular gorka. MHM'ler var. Ini dinleň. MHM'ler gorkan zatlary indi. Halktan partizan hereketinden. Üns verseniz MHM işgar ýeki özü göremeýändir. Elmedamda ýanynda yeni bir ýerdir. Şähere çyksalar. Elmedamda kölögededir. Maşynda sürüp ýörer. Ýa daşyňyzda kölöge diýerler de. Kölöge minip ýör. Şu iki öz aýak adam bilen ýören adam gören dälsiňizdirsiniz. Siz otaydy. Sebäbi hemmesi gorkuda. Eýýam daşyňyzda şo gelmäňke bu Berdimuhammedow otaydy Wahhabi bamy ýokmy? Siz hemmesini arasyldynız otaydy. Dindarlaram dinsiz goýdyňyz. Bular MHM uje taýin bularda 20.000 spis taýinlady. Sebäbi halkda kim birden bir zat bolsa halk 20.000 adam çykjany bilip otyr. Olaryň spislary bar. Eziz adamlar. Sizin eliňizde emez. Sizden gorkýarlar bular. Siz etseňiz bular bar, ýykarsınız. Eziz adamlar indi birazcık insan gorun gurumalara bir nebe geplek geçeýildi. Ine ýakynda Ýewropyň Birleşen Parlamentiniň nemesi bilen söhbetleşik boldy. Maňa bir gün galandy, maňa habar geldi. Men şoňa goşulşak bolýan, maňa goşan akly da. Sonra goýjak bolsaň bu nemeden akly. Ay bolýar dedim. Ýöne şo taýda Mätiýew bilen neme gatnaşdy? Tuğbatulnikisi. Mätiýew şo taýda Agziýe Hursana Ismatullaýew diýip ertesi gün şo gün alyp gidýärler da. Bu näme diýen zat? Ya iş kutordumy, ya grantlyk üçin nemesi kutordumy? Bagana. Alyp gidýärler, ony alyp basýarlar. Şo taýda bunu Agziýe da şo Hursana palan etdi. Näme diýen boldy bu zat? O zaman şu makala çykýar. Şoň nemesinde Metbuatynda aýdy 5 sany Ýewropaň parlamentiniň nemesi şo taýda gynançlygyny bildirdiler. Gynançlyk bildirende näme diýen zat? İş etmedik da. İş etmedik. Yine siz kanunçuluğa seyredende бездействие это равноценно содействию dedi. Оставлению человека в опасном состоянии. Bunları seyredin ha. 754 parlament deputatlardan 5 sanar çıktı. Näme diýen oldu o zat? Ya näme şu 5 sany Ýewroparlamentde bu zatlar galdyryp bilen akmy sessiýasynda bu zatlary. Bu näme ýene bularyň göz boýaçylyk mı bularda? O Tuğbatulna Guryegowa satylypdyr o. Guryegowadan pul aly şo Yegowa bir zat bolsa Yegowa atçot, şo Yegowa witnessy. Başga zat nemeden akly? Men Türkmenski Helsinki fonda işlet diýmek sebäbi soňky wagtda köp iş geçirip otyrlar, malades. Gürrüň ýok olar. Ýöne bular bara. Şo zatlar edip otyrlar. Belkim siz İspaniýa gitmeňize, Düsseldorf'a gatnamaňyza besetmeldir. Siz adamlary şo hoply ýagdaýa goýsaňyz, siz iýizine birazjyk jogapkärçiligini çekmeldirsiniz. İnsan goryn ýolbaşçylar. Näme üçin siz şo zatlar edýäňiz? O halyk ýatyr 5 ýyl aldy.
Men 100% bilen şoň habaryny almak üçin zat etmişim bir köpegim urdy men dyrsyňyz. Men sebäbini bilýäs. Sapar Mehmet yatanda türmede. Sizden hiç bir köpegem barmady. Sapar Mehmet'in izinden. Nepes kuleýin. Men bilen çüýräp ýatyr aňyr Mansur Mingeýew on habaryny almaýandyrsınız. Bir zat ýazjak bolsaň brat мы тебя не оставим diýip ýazýarlar. Eziz adamlar Türkmenistan. Men sizi aýdyp otyr. Şu Türkmenistandaky ýagdaýlar bularym şu taýda kopedi ýyp otyrlar taşaýokda. Просто работа ради работы diýip görkezmek работан diýip da. İş görkezenýär. Ýön iş gidena. Alın Kazastanlar. Kazastanlaryň insan gorun edaralary Kazastana Europarlamentde sanksiýa goýdy. Kazastan biz o Türkmenistan bilen deňeşdirsen Kazastanyň ýagdaýy miň etse gowy. Türkmenistan baryp ýatan gömükde. Şoň üçin men size bu zatlar näme üçin aýdyp otyr? Siz bulara inanma. Siz özüňize inan. Türkmenistanyň içindesiň duşmanyňyz Berdimuhammedow, bu çüýrükler. Bu taýdakylar inanma. Biri kömek eder diýip, biri halas eder diýip size. Hiç kim halas etmeýär. Bu özüňiz özüňizi halas edersiniz. Sağ olun, indik duşumuza çelik.